Assalomu alaykum, programmalaштыру tilini öğrenmekçi bolgan оқушылар. Бұл видеода biz Visual Studio 2022 programmalaштыру tilinde kalkulyator işledi öğrenemiz. Bunun için birinci bolup, elbette Visual Studio'ga kiremiz. Kirgen soň, бұл жерде создание проекти tanlaymiz. Бұл жерден bolsa, Clear adlı post proyekti tanlaymiz. Proyektimizni açqanımızdan soň üstünde görünüş kelip çyqady. Biroq köp jagdaýlarda hemmede her türlü bolady. Keyin usul jerde tanlap, özümizge kerekli bolgan elementler qataryn qosup alamyz. Mine Ravoshny stolunda aşağı aldık. Endi onun işki düzülsün, yani kodunu yazıp alamız. Biroq köp jagdaýlarda bul koddu жазуу şart emes bolady. Bul жерine proyektimiz ata kanday bolsa, däl sonday etip жазıp koýamyz. Endi bizde hemmesi taýyn. Endi başlaýmyz. Birinçi bolup bizge elementler panelinden textbox komponenti kerek bolady. Endi bizge elementler panelinden 4 button komponenti kerek bolady. Ýagny bulardyň wazipasy gosup alıw, köpütüp bölüw üçin paýlanamyz. Bul button komponentleriniň wazipasy түсünükli boluw üçin olarga öz belgilerini goýup çygamyz. Endi bizge netijeni körsetüw üçin elementler qataryndan label komponenti kerek bolady. Bul komponentler içindegi жазууdyň ölçemin свойства bölümindegi font arkaly özgertemiz. Endi button komponenti öz wazipasyny atgaryw üçin onuň koduny ýazaşamyz. Buning üçin üstüne 2 marta bassak, kod ýazyp aýnasy kelip çyqady. Ham bol jerge videoda körsetilgende etip öz koduny ýazamyz.
Енді run түймесін басып, бұл жазған кодымыз істеп тұрғанын әмелде сынап көреміз. Енді barcha Python компоненттерінің кодларын бірме-бір жазып шығамыз. Barcha кодлар бірдей болады, тек айырмашылығы олардың қосу, алу, көбейту, бөлу белгілерінде. Barchасын болдық. Енді run түймесін басып, нәтижені көреміз. Міне көріп тұрғаныңыздай нәтижеміз жақсы, калькуляторымыз істеп тұрды.